bir yerde. Barını 1 milyon öyle. Bir yerde saklasan ne? Hava. Ana şu yerde ne olacağını bilen mi? Hava. Bir kunun içinde öztü nimetin aşağına bir atı nimelerin aşağına kalır. Birbirinin canı okla. Birbirinin canı. O bir yerini Beni kapma karşı. her yerde yaşap görürler için işat bulanak. Eğer bir yakın yaşatırlar. Yo, o düşünce var oluyor da aynen dolan. Yo, o düşüncelikten değil. Yok adam diye bunun yani köpelik severden. O da orada her yaşa nimetmeli, ona iyi vermeli. İyi versen o da ödüle karşı. Yine o yazılar yerden anarsı yok, anarsı köp de o yerse karşı. O şunun için arasılamasan olmuyor. Yok, yine arasalamak ya özüş ve yana sen özsüzünde o şimdi adamlar şöyle ösürmeli ya. Onun ne için berdi de mi yani bir taraftan arasalamalı o ne için onu usulü döretiyerler. Adamlar birbirini can yoklayarlar. Ya mesela için naydelik birinci can uğraşına değil ya ikinci can uğraşına değil. En milyon adam en öylür zatlar yıkılıyor. Dargıyar adamlar öyle olan ölene dinge olan uşağım dargıyar maşallah dargıyar dinge olan öldürde. Sen aytyan bir taraftan arasalamalı ya. Ve de o aytyan yine bir edek. Yani ilim bilim verilen ilim hemmesi tersine. Hani onun için adamları hiç o adam sen çok önürüm bilen bulana. Doğrudur. Tədilemesek niye? Ona mı tədilemeli? Onunla o diyecek. Onu tədilemeli. Yok. Şimdi sonra oturağa da ben nime diyeyim. Bir nime gelse ben iyam hemmesini nimetmene tədilemeli. Yani sahne geçmeli. Yani şu atlar kompüterler ikilik sisteminde. Doğru. Adamlar oğluktu. Doğru. Buraya onun o geçen hükmen bütün nime durapsa nimeli. Durabam yok. Adamın son esasında da hem bulaşık diye. Doğru. Şimdi şunu nime geçmeli, sıfıra boyu nime tanrı, tanrı geçmeli. Ona geçmeden hem hiç illemez, hem diğer veri oluyor. Şimdi sizin göz fikrimi boyunca, ben şahsi soruyan bir fikrimi, yine hemen aydeli. Yine görüyen ödüm Türkmenistan'ı hamana. Yine 5 yıl, yani 10 yıl hatımça aşırıvatta cemiyet köpeliyor. Cemiyet köpeliyor, cemiyetin köpeliğini ben görüyorum ki karayerin maşinal türlü gidecek avtobus. Adamlar sığanaklı, tıkıl. Adam daimi iyiden saat 7'den ta 9'a çele ile işe ihtiyarlı. Onların saat 4'ten ta 7'e çele akşam ara. Adamlar tıkıl üstüne. Adam kışta olan kışa inişkiyorum ba. Ona diye yine avtobus köpet boluyor ya da metro döretip boluyor. Onun gelecekte şu fikirler hamana cemiyet östüra, östparya. Şu akla bir fikirler de atar bağımka. Yönü koyacağız da içecek olyanlar. Bir yönü koyacağız bir nimetmen ne olmayı noktayı nadardan zaten hem ösüşteydi o fikirde de öyle. İşte zaten yine bir fikir etiyen ya aladık yani bağımka. Olmalı yok mu? Dime de yönü görüyor musun? Dünyada yankı serediye oturursan yerin üstüne araçak var. Kosmoda üstten yukarı çıktığın için araçak yok. Yok. Orada Kayseri'de üniversite o bärem gelip gidiyor, hava oyuncusu geçiliyor. Onu saklayabilmiyorsun sen. Doğru. Yerden saklamak mümkün. Yine yukarıdan o samuratlar çıkıyorlar, o geliyor, vertiliyor, hem o özüyle alkayı. Yankı ben aydan sözümde, mesela şimdi sen yani 20 yıl ya 50 yıl ne 50 yıl da var ya. Yok, adam getirip o orada hem meğer ütkak der. Hem temperatürü ütkak, hem adam nimet gidiyor. Logan git, şundan kovuluşmaya şöyle gidip otursak. Doğru. Bundan ervetlik olsa olur, ondan kovuluşmaya. Doğru. Yani hani yankıyan edip terden adamlar dörüdüp, onu yukarı çıkarıp, odan yeri baklayınca taşlak gidip belekilere gitsem ondan olur. Ona metçek adamda da yol yok. Ona metçek adamda yol yok yine sonra. O şöyle gitmeden başka yağda yok. Onun esası ayçak diyecek, rumbası da atmasa cemicen kaska olurum kadiyen. Ben ne bir fikir var da, ben deyip aytmalı, adamlar benim bana kıyın dövrümne, bana kömek çoğaltımına, kömek ederler, etmedikler, sağ olsunlar. Her kim şey deyip aytmalı da, eğer şöyle etmedik bulamazlar, ben şu neçeli yaşamazdım, kimin kimliğini, ne için kömek etti, ne için kömek etmedi diyen de adı bilip bilmezdim diye.
Doğru. Odan soň üçin hemme aýryp bolýan adamlar hemme ýalňyşypdyr. Indi täzen başla alinmeli. Doğru. Ona da ýagdaý döretme, şert döretmeli. Her türlü. Oo, Onun için hiç kim şert de o da oturup adamlar öz aklına gelmese, oturup her kim özüçe fikir etmese hiç adam ne bitmersin. Oturup adamlara bir şungalı bir hil edip bir yankı dünya boyunca mı aydıp ne ho şungalı deyip görkezip eğer şöyle olun şungalı bolya böyle olsun şöyle bolya deyip aydır. Şungalı bir ne etmese. Herkemem ve wazifesine doğru Ya ne etmeli bir 10-20 tane adamı döredip yine bir vakitlara söyledi, bu adam söyledi, şunu görkezmeli mi? Aynı doğru yollar var. Durlu Ama şöyle ya şunlar raydık, o zaman ona adamlar şunu alı, bir 10-20 yammın adamı dörede kadar ne şunu alı, bu da eğer şöyle, ne şundan sonra olaymasın. Doğru. Tek muradaga sizin wagtyňyzy alym, gurundeş bolduk, 50 minutdan bolup gurundeşliğimiz ikinji gedek. Hawa köp sawal sylaň üçin hem gurundeş bolan üçin öz şahsy pikirlerini aýdan üçin inşallah bir nesip etse, inşallah diýen arap sözüni ulanýan. 50 bolup durýar bize. Nesip etse indi gelsem, barda geldi gene ýagdaýynda nesip çykdy. Ýene käbir zatlaryň üstüni açyp ýa gurundeşe haska bolarym diýen. Ondan bizden elimizden gelen da bir arzu bilen umid. Başlatyra elimizden alırlar. Alwa motile. Diňe umid bilen ýaşaýar, arzu bilen ýaşaýar. Näme ata watan ýerimiz gurumdan paragatçylykda bolsun hemişe, şahatlyk bolsun, ýylgyny berketli ýurt bolsun, ýylgynymyzy gawy ýaşasyn bize şo ýylgyny dip ýaşap ýöz. Men taňa da minnettar. Ýöne men bir nemeni aýtjak bolýan, bir Çingizhanyň sözü bar da. Şeňgi aýtmadypmy? Yok beli Çingizhan, o Çingizhan o gowry. Awa. Şolay diýe bir haýyr iş üçin ýa bir nime üçin gidip barýan wagt, gidip barýan wagtyna diýer o. Doğru. Bir ýere maksat bilen gidip barýan wagtyna her bir çykan ite, Hawa. her bir ýüren ite. Hawa. Kezek kılınjak bolsaň diýe. Doğru. Kezek tapmardyň diýe. Doğru. Barjak ýerine de wagtynda baryp bilmerdiň diýe. Doğru. Şoň üçin kezek bolmak gerek däl etmek. Şoň üçin adamlar bidirek nimelere kellen aylap Kellen alıp vermeler. Uyda böyle etmeklik gereği yok. Bir maksat bilen ne edip adamda da şu ýagdaýdan gulçulukdan çıkarmalı. Doğru. Adamın kellesinden ölüm meselesini, ölmeýänligini, şonuň nime mundan ýany gowet bir ýaşap bilýänligini. Doğru. Şoňa arşy gitmeli, başga görüşmeli. Ýa şoňa bir şert döredip, gaýdyp adamlara bir nime etsek, onu başga urum bolardy. Aýtýan pikiriň 100% dogry. Bizim şoň üçin görüşip ýöz, öz ata watanymyzdan, ata watanymyzda ýaşap ýöz, özümizden men ödürdük de hem Türkmen sara wagtda 37 ýyl aýraçyk çekip birenmasak, Türkmenistan ata watanymyzda 22 ýyl ýaşanmasam, ondan Kanadada bolsa, onu nersi ýaşap birenmasam, şoň ýaly Uman 37 ýyl boldy. Aýtjak bolan zaten bizim şo uğruna gezip ýöz. Başlasak bir ýerine kömek etjek bolup etdi. Maksamal atamyň aýtýarak neme daş bilen uran, aş bilen ur diýilýär. Oňam şo ýak manysy bar da. Nime şeýdip ýöz, emma dämi ýankaýçyňalyk özümizden kul bolup barýas. Özümizden şo kullan bir bolup barýas. Kullan özümizden. Gözüm bunu ewlen zady, odam bilen hemme zady biziň elimizden daňtyrly, aýamyň daňtyrly, gözümiz kör, kulagymyz ker, dilimiz lal bolmaly. Ne edilýän işler. Onun şey diyorum adamlar öz ocagyny, öz öýüni çüýrep barýar. Ya öz ýurduna. Käbir adamlar öz ýurduna gelip bilmeýärler, käbir ýurduna çykyp bilmeýärler, käbir ýurda bolsa başga tesir ýagdaýlar. Nime dünýäde hem ýurtda da bir nime intellektual adamlar köp. Doğru. Olaryň pikirleri ýygnap, her kim bilen bir ýanky nimesini pikirlerini aýdyp, bir şu nimeden bir adamlar bir şagdaýyndan çykarmaly. Doğrudur. Ýa. Ondan kim çakacak şey dip de masadan ata şey gelýärler, wali ona başlarat tön köýärler, ya uçtön köýärler, ya da bir ýerde bir rewlesiýa eden şkolýarlar, döwlet ýol başyny çalışan şkolýarlar, adamlar bir-birini janyny oklaýarlar, gyrýarlar, adam dürli pikirler döredip şey dipden eli bunu görüp meni hem mesela aýlanyp dolanıp da şo pul toplamany bar ýerler, ýarag satmany bar ýerler. Indi özüň görüp otýanda dürli ýerde indi siýasatda gir oturmaly, o man sawal, janyň sag bolsun, başyň dik bolsun. Hoş sağ ol. Emme sana da türlük emme canın sağ ol. Sağ ol şeydi.